Здравствуйте. Здравствуйте. Anadır'da Tecgül Sazakovna. Vatandaşlar tanıştırayın. Tecgül Sazakovna Begmedova. Anadır'da Hacıyev. Türkmen Helsinki Fondu'nun başlığı. Size tanıştırın özünüzü isteseniz. Anadır'da Tecgül Sazakovna. Doğru ayttın oğlu. Tecgül Begmedova, Türkmen Helsinki Fond, Anadır'da Hacıyev, o da правозащитник. İlki bilen biz sizi bu gün yaylımda görenimiz için öğrenşat. Bu ilkinci gezek правозащитниклар bizim gün yaylımımıza koşuldu. Şunun için minnettar. Sağolun çağıran için hoş bulduk. Vatandaşlar, şu sorulardan başlayalım isteseniz. Tecgül Sazak Viyana'da bulan yığınak barada birazcık görün berseniz. Ne için o yığınaklar ediliyor? Kimler katnaşıp biliyor? Ne hil temalar gozgap böyle anırda ve Türkmen halkına ne peydası var? Bunlar yalak yığınaklar azından yılda 2 yere geçiyor. Güz ve bahar aylarda Viyana şehirine, Avstriya paytahtına. Güz olsa Polşa'da geçiyor. Şu yıl hemişe Varşava şehirde geçiyor. Şu yıl başka bir şehirde bolacakmışın deyip gurrun var. Entak o arada hiç yerde maglumat yayran yok. Avgust aylarda nemesi raspisaniyası çıkıyor, tertibi çıkıyor. Elbette bunlar yalak yığınaklar zerur gerek. Sebebi bir topar yurtlar öz resmi delegatlarını uğradıyalar şol yığınağa ve şol sanını hükümete tegişli del kurumlar öz vekillerini uğradıya. Şu plaşatkası näme üçin döredildi? Eger misal üçin başka yerde çıkış edecek bolsaň, misal üçin resmiler seni çağıran ya da belki NGO demek devlete tegişli del kurumlar özleri geçirip bilýär. Aýyny şu auditoriýa ýürüýte döredilen resmiler bilen правозащитниклер deň derejede dialog, gepleşip geçirmek. Bu ýerde kıygyryp, urşup, munýalyk senari gözüne tutulanak. Bu ýerde her kim öz soralar bermäge şert döredilýär. Hem de şu soraga jogap bermäge hem правозащитниклер jogap berýär, hem resmiler jogap berýär. Şular ýalyk diwan diýen ýaly da gurgundaşlyk geçirilmeli aslında. Şeýle de bolýar. Alsak neme ýurtlary, demokratik ýurtlaryň raýatlaryny alsak, olar şu edilşinler ýalyk özüni alyp barýar. Ýene gynansak da autoritar ýurtlaryň wekilleri ýa-da gelen bu nemelere gatnaşmaýarlar, ýa-da gatnaşsalar hem misal üçin bir topar adamlar sorayan 20 ýyl geçdi, 30 ýyl geçdi, nähili netijeler bar diýip, näme üçin netijeler ýok diýip soraýarlar. Sebebi Müslüman ýaly ýurtlar ilki baştan şular ýaly ýygnaklary eger aktivistler ýa-da opozitsionерler ýa-da правозащитниклер gatnaşjak bolsalar, bu ýurtlar Türkmenistan ýaly özüniň nähililigini bildirýär. Onuň haky bar. Misal üçin biz şu Dursultan ýa-da Aman ýa-da Berdi gatnaşmagy biz şoňa ruhsat beremzok, biz razy däl diýip hatura diýär. Ondan şular ýaly guramaçy başlyklar şu nemeni geçirýän, ýygnagyny geçirýän guramaçy edara bu diýip şeýle Büro Demokratiýa Praw Человека. Olar hat ýazýarlar. Näme sebäpli? Näme size nähili subutnamalar bar şu adam gatnaşmady ýaly. Onuň şoňa gramatny gowy edip düzüp hemme subutnamalary görkezip ýazyp bilseler, onda olar şonu serit. Eger ýazyp bilmediler, onda siziň näme faktlygyňyz ýok diýip töhmet atýaňyz diýip ýanky aktiviste gatnaşmaga ýol berilýär. Şular ýalyk misallar birnäçe ýerek boldy. Men opozitsionerlere, aktivistlere birnäçesine garşy çyk. Ýöne ony soň anyklap görjek bolalaryny hiç kili subutnama ýok, hiç kili faktlar ýok. Diňe töhmet atylan eken, şoň üçin şu diýçim başlyklary ruhsat berdiler gatnaşmaga. Anadırda mezem oşda. Ondan şu ýygnak raspисание boýunça geçirilýär. Näme üçin diýlen? Abeda çelli bir temany seredýär. Abedan soň başga temany seredýär. Meselem saýlaw barada abeda çelli 2-3 sagat seredilýär. Abedan soň meselem azat mi, azat söz, şonýalyk pugat. Ondan geçen Viyana'daki geçen ýygnak gyzgydy. Meselem Varşawada geçiren bolsa, şonda hepte gidýär. Azından hepte gidýär. Gije güni. Ýerden saat 8-den başlap 6-a çeldi. Käwaq saat 10-a çeldi. Goşmaçy ýygnak. Hemme şu insan hukuk meseleleri seredýär. Başga neme din hakynda hemmesini seredýär. Hareket etmek, aýallar haklary, ondan çağalar haklary, invalid
tweetleri, bir topar meseleler gozgap, näme üçin barýaňyz peýda ýok, onu ýalan sorap çykýar. Şu ýygnaklarda kaçanda men resmiler şu ýygnaga gatnaşanlaryna biz şolara emme kemçilikleri yüzlerine aýdýas. Olaram dinläp otyrlar. Resmi tarapdan Türkmenistanyna nähili azat metbugat, nähili başga insan hukuklaryň, adamlaryň hukuklary bozulýanyny aýdýar. Başka soňuna çelli olaram dinläp otyrlar. Onuň internetde da online translasiýa geçipdi. Türkmenistanyna da dinläp otyrlar. Birinciden, ikinciden başga ýurtlaryň delegatlary. Olaram dinläp otyr. Bizim informasiýamyz olara yetenlerine olaram hayran galar. Mesela biz aýdýas suçsuz adamlary türmäge basýarlar. Olaram diýä nädip 21-nji asyrda şonýal zatlar fenize çelli bamy diýip bizden soraýar. Bizim aýdýas ýöne siz ofitsialny türkmen delegasiýadan talap edin. Sonra bir misal getireyin. Mesela Berdimuhamedov 2007-nji ýylda prezident bolan soň OBS'ň wekilleri, onuň YS'ň wekilleri bizden soraýardylar. Biz näme diýip täze prezident bizim aýtdy. Henize çelli Türkmenistan ýapyk ýurt. Indi bizim haýyş etdik. Siz diýdi şu Türkmenistanyň şu täze prezidente haýyş edeňizde bir topar adamlara şert berýär. Mesela açyk internet. Onun girip çıkmağa, onu talep et. Onun okumağa, can sağlığını becermeye, işlemeye. O döwür 9 ýyllyk mektep. Şoň üçin biz şonu talep etdik. Ýene-de öňküýaly 10 ýyllyga geçmeklik, onun institutlar, feseltiler 3-4 ýyla çeli 5 bolmaly diýip, medinstitut bolsa öňküýaly 6-7 bolmaly diýip talep etdik. Olaram şu OBS'ň wekilleri, onun Amerikan resmiler, onun Ýewropa resmiler olar dinläp bolýar diýip aýtdylar. Şondan soň köp adamlar Türkmenistanyň taşary çykyp başladylar. Mesela ýol açylyp şu wagt Türkiýede näçe müňlerçe türkmenler işleýär. Öňden onýan zatlar ýokdy. Birinciden, ikinciden şu okuw Niyazov döwründe başga institutlaryň ýa uniwersitetlaryň diplomyny kabul etmeýär. Ýuwaş-ýuwaşdan şunýanda teklipler berip nemen Ýewrosoýuzyň, Amerikan ýa başga ýurtlaryň wekilleri gürleşip basyş edip şunýalar iş geçirýär. Ine şu ýanky soragynda näme üçin şu duşuklar geçirýän, şoň netijesi barmy ýokmy, gerekmi, dälmi? Şoňa jogap gerek eken. Eger izgiderli şoň ugruna düşseň, şonu ettirip bolýan eken. Ýöne bu ýerde diňe pravozashytnikler şonu etdiler diýip hiç kim aýdanok. Elbette içinden Türkmenistanyň içinden raýatlaryň özleri näçe arz etdiler. Onsoň beýleki aktivistler, opozitsionerler, beýleki has aktiv raýatlar ona hökmen gellemeli, goşandy. Şoň üçin men pikirim boýunça häzir näme üçin biz şu näme siziň çaklygyňyza geldik, şoňa gatnaşaly diýip. Töweleme düýün konstitusiýa öňünde diýip siz 3 hemmäňiz 5-10 adam bolup bir başlangyç ädim diýip hasap edýäs, dogry edýäňiz. Hiç hilesiz bir kanun zatlary talap edýäňiz. Birinciden dogry edýäňiz, ilki öwrenmeli, öz hak hukuklaryňyzy, onsoň talap etmäge öwrenmeli, onsoň bir-birinizi gollamaly. Hökmen. Şonda iş bitýän. Biz şoňa gördüm, şaýadym. Ondan dialog edeňizde hiç haçan töhmet atmaň, söwmeň, resmi wekilleri hapazatlar waçy aýtmaň. Bizden köp adamlar şu başka yurtlarda nemelerden soraýarlar. Sizin aktivistleriniz nädip özüni alıp barýar diýip soraýarlar. Bular internetde ýa TikTokda söp başlanlar, onu näde dialog geçirmeli diýip sorak ýüze çykýar. Şuňaňymy? Hiç kim dialoga gatnaşýar. Erwet misal. Onun aýdýa türkmenler entak dereceler pes bize şuňa zatlar aýdanlaryna bize kemsinýär. Şuňaňyzmy? Ol bir adamdyr. Beýlekler eýle däl. Hudaýa şükür türkmenleriň däpde surlary ören, hormat goýulýan däpde surlary bar. Şoň üçin kendi seretmäň şol beýle ters ýol bilen barmaň diýip bolýar. Düşündüm. Haberde vatandaşlar hemmesi salam berip otyr size, sağ bolsun aýdyp otyrlar. Ondan başga da bir näçe soraw bar. Meselem ýollar barada pikiriňizi soraýarlar.
Näme etmeli biz? Yollar haçan açılarka? Yenem yazanların biri meşrular biri bilen bağlanışıklı bolan üçün size aydayın. Bizim de Germaniya gidip soňra Türkmenistan'a gitmeli ya da Dubai'ye gidip soňra Türkmenistan'a gitmeli diyen soralar var. Vatandaşlar efiri paylaşıp ekrana köprak basın, gayret edin. Näçe köp adam görse şonça gol bizim için. Dinleýäs. Gynansak da şu pandemiya sebäpli yollar öňkäli açyk däl. Bu resmiler için gowy bahana boldy. Öňküden beter gysmak için. Ýöne elbetde yollar açylar. Ýanky Germaniýa gidip Dubai'ye gidip Türkmenistan'a barmaklyk bu mesele çözülen okmaň bilen samolyotlar gönül çugan bilýärler. Bizim fikrimçe egerde her ýurtda türkmenler özleri, misal üçin Ukraina mesele boýunça studentler üýşüp, biz 100 adam diýdiler ya da 20 ýadyň düşýän bolsa bir sultan. Näme şeyler duýdursalar, elbetde konsulstan işgärleri gymyldap başlamaly bol. Eger elbetde Türkmen konsulstan işgärleri hemme ýurtlarda deň işlenok, elbetde käbir ýurtlarda gowrak işleýärler, käbir ýurtlarda işlenoklar diýsem bolýar. Türkmen raýatlaryň bähwidini ýöredirýärler, işlenoklar diýjek bolanlar. Şoň üçin işler ýaly özümüz her kim öz ýerine, öz ýurduna birazrak gymyldamaly. Bizim raýatlarymyzyň käbir raýatlarymyzyň bir ýalňyşlygy bar. Olar gynansak da alma düş, ağzyma düş diýen ýaly garaşyp oturýarlar. Dursultan işimi bitirer ya da Murat ya da Sapar ya da ýene de onyaly bolmaly däl. Her kim öz goşandyny goşsa şonu bolýar. Hökmenler bitireler. Bir çemçejik hem goşsa uly iş bitiren bolýar. Damja köl bolýar diýerler, şo dogry. Birinciden, ikinciden eger mysal üçin Russiýada ya da Ýewropada ya da beýle ýurtlarda gitjek adamlaryň sany 200'den 300'den artýan bolsa elbetde ýüzlenmeli. Ondan şu arza yazanlarına ya talep edenlerine hükmen şu talep eden adam öz hukuklaryny talep ediyor. Konstitusiýanyň esasını talep ediyor. Onun konstitusiýanyň esasını talep etse hiç hili kanuny bozana. Ne şu ýerde eger mysal üçin misal bir bilýäňizmi? Näki? Ina 20-30 adam üçin bolsa, yazan bolsa, şonu hükmen kopyasyny Dursultan saňa uradyp bilýärler. Beýleki gurumalary uradyp bilýärler. Ina men ýüzlendim diýip. Şonda aktivistlaryň, prozasitniklaryň eline dokument faktlary bolýar. Hökümde şonu bizem öz tarapyndan görkezip bilýäs. Bu guru söz däl, ýüzlenýän adamlaryň sany artýar diýip görkezip bilýäs. Düşünüklerak bolsun, значит arza yazıp bilýär adamlar. Ondan başka bir kimsal berip bilýäňizmi? Näýli talap edip bilýärler? Bundan başka elbette ina Zarina Akhtamowa öz çağılaryna dokument düzeltjek bolanyna bir näçe ýüzlenni. Näme üçin bu problem bolup çykdy? Bu ýerde hiç hili agyr kynçylyk ýok. Bu ýerde ýekiji şu konsulstan kesirçiligi aýdamasaň, sebäbi bular diňe birce ýekiji spravka bermelidiler. Şu çağa neme dokument berirler ýaly. O spravkany Türkmenistana baryp almak hökmenler. Kanun boýunça konsulstalar daşary ýurtda Türkmenistanyň resmi çinovnik hökmüni büdjetden aylyk alıp resmi tarapyndan edilen işini görkezýär. Ýöne bular o işini boýundan taşlap, näme sebäpli özüňiz bilýäňiz, iş bitiren aklar. Şoň üçin samyň baryp talap edeni bu kanuna laýyk edildi. Düşündüm. Sizi böldüm, anladırdık Hacı. Viyana baramızda şu ýygnakda başka bir iş geçirilýär. Meselem biz Türkiýanyň pasolstan bir aýal eken, şu aýal ile gürleşdik. Menem aýtdym, näme üçin diýdim, şu Saud Arabistanyň ilçihanasynyň içinde jurnalisti öldüren soň Jenap Erdogan ulu gowturuzdy, ondan Saud'una basyş etdi. Ýöne diýdim, türkmen grajdanlar pasportsuz Türkiýede gezip ýörler. Haçan da konsulsta baranlaryna konsulsta polisiýany çağırýar, töhmet etýär, küşürip nemet uçturýar. Näme üçin şuňalar bir kanunçylyk Türkiýanyň içinde geçýär. Näme üçin Jenap Erdogan şoňa sereden o pasportsuz türkmen grajdanlar ne больница, ne strahov, ne işe durmak gul ýaly işleýärler diýip. 21-nji asyrda gulçylyk ýok. Berdi men goşaýyn resmi aýal, howa biz eşitýär bu barada goýaz, görýär, Twitter'ın çıkışlaryny. Sizin aýdan nemeleringizden biz Ankara hökmen duýdurur. Şu maglumat ýygyna şu iş barada, onuň saglyk barada maglumat ýygyna sentýabrda ýa oktýabrda doly taýýarlap size berer. İnglis diline terjime edip hem 50 ýurtlaryň
eline verir. Düşündüm. Yine bir soru var berde. Alıp barayan efirlerimizin hemen hemen hemmesinde vatandaşlarımız köyüne pasport için çare gözleyen, ne edip biliyesiyen, ne çözüp bolya. Şu önkü maslahat elbette ilk başta yadınıza düşen olsa bir 2 yıl bundan spesifik düzecek olup çalıştılar. Şu vakt aktivliği ken pes olansan Türkmen rayetlan aktivliği. Köpsi korktular yazmağı, öz adlarını görkezmeğe. İnne eyle değil, köpsi yazyalar, görkezyalar. Bu yerde korkmalı değil sebebi elbette Türkmen rayeti nemesiz pasportsuz bolmalı değil. Bu üren ulukan kemçilikmen resmilerin kemçiliği. Bu arada bir topor demokratik yurtlan resmilerine yüzlenildi. Biz taraftan belki grupalan tarafından jurnalistlerim ve oppositörlerim bu arada hem yere caret oturlar. Şoň için yıkıcı bir minus var. Entegam köpsi garaşıp oturlar. Men siz mesele çözülür. Soň men goşular maňa bererler. Şu sebepli çekilip dur bu mesele. Şunyaçı adamlar köp Berdimuhamedova ya Raşid Meredova ya da Türkiýanyň prezidentine kopyasını uğradıp şunyaçı köp adamlar şunyalar hat yazıp milerin şunyalar soruları koysalar şunu çözülür. Şu yerde men Dursultan yadıma düşen olsa geçen bir keptimininin sen bir misal getirdin Fasolstan öňünde. Öňkü İstanbul'daki konsulstan yerleşen yerine polisiýa çağıryan bolsalar, inne şu täze ýerde ýa Türkiýanyň polisiýanyň özü näme diýeni ana aýdypdyr gurulmatan. Vatandaşlarım özü şayat yine şu efirde gelip aýdyp berdiler. Hazırki bizi görüp oturan adamlardan hem köp adam görüp oturdu şu gün konsulsiýa barıp yankı olan konsulsiýanyň içinde birazcık konsul işgärleri bilen diplomatlar bilen tartışıpdyr. Şoň esasında diplomatlar bu olana sögüpdür ve çıkarıp kopturlar konsolosluğun içinde. Ondan sonra ve polisiya çağırıptırlar. Polisiya gelende yankı Türkiye'ye baran vatandaşımızın aydip vermeğine göre hem şu Türk rayetinin polisiya gelende yankı Türk adam düşündürüptür. İnaşının yanlıya aday buldu. Sebebi 500'e yakın Türkmen varmış ve hiçbir polisiyanın yanına gelip şu olan tarafını tutman düşündürüptür. Ne olan keseli bar Türkmenistan alıp gidecek boylar. Bu adamlar söylüyor, çıkarıp kovuyor, gıyırıyor üstüne zaten. Sonra yankı polisiya aydiptir. Eğer narazılığınız ya da şu konsul işgärinin haýsydyr birinden bir şikayetiniz bar bolsa yazın, gol çekecek adamlar bar bolsa gol çekin, biz gerekli işleri edersip, gerekli yerlere yetirsip aýdypdyr. Yani gynansak da 500 adamın içinden yankı olanı golda tarafını tutup gol çekmeye taýan raýatlarymız bolmandyr gynansak da. Demek Türkiýanyň resmileri başgaça seredýär bu mesele. Öňküýal değil, öňküýal izlamalar garaşmaly değil. Demek kanuny laýyk adimler edilse goldawan boljak. Diňe ýa-da doklat bilen çykyş bilen iş bitenok kuluary diýilýär da. Soň periwifde ara kesmelerde beýleki resmiler bilen, beýleki gurulmalar bilen duruşmagy, gepleşmäge, her ýerde 5 minut, 10 minut, 20 minut şeýdip pikir alışýar. Soralar bolsa ýa-da işin hyzmaty bar bolsa şu zatlaryň edip bolýar. Şoň üçin bu yığınlaklaryň ähmiýeti ören uly, ähmiýetini teseltmeli. Elbette o gatnaşmaga da her kim ýagdaýy ýok. Biz şoňa elimden geleni etýäs, şoňa gatnaşak bolup çalışýas. Eger beýlekler gatnaşak bolsa, hiç kim ona zapret goýana gadagançylyk ýok. Registrasiýa girip gaýtmak bolýar. Käbir adamlar habarly bolmansa, bir-birine nädogry informasiýa berýärler şu barada. Bundan başga elbette käbir ýagdaýlarda misal üçin ýygnak geçirilmeyecek bolsa, misal üçin tecrübe sebäpli bir killar geçirilmedi. Onu elbette şu ýerdeki misal üçin bir köpden galalyny aýdylypdyr. Bir de 3 gün galalyny eşitdik şonu. Şoň üçin izlemaly, seretmeli, beýlekden görmeli däl, maňa aýtmadylar ýa ýene näme. Gitjek bolsaň sen özüň izlemaly. Temada işte bir soru var. Şu ýygnaklara goşuljak bolsaň näme etmeli diýip ýazypdyr bir vatandaşymız. Näçe köp türkmenler
şu yığına barsalar şonça anardaki resmi başka yurtların delegatları şonda seyrederler. Türkmenler köpeken, Türkmenlerin probleması köpeken, Türkmenlerin problemalarını çözmeli deyip önlerinde durur şu. Sonra her kim misal üçün Kazaklar, Kırgızlar, Özbekler, Tacikler sürü bolup katnaşýarlar. Her ýyl katnaşýarlar, her ýyl gelýärler. Gynsaňda Türkmenler seyrek gelýärler. Şoň üçin has aktiv bolmaly, has katnaşmagy çalışmaly. Hökmenler iki hepdeler misal üçün. Kayaq biz bölüşýäs, misal bir hepde ilki başta bir topar gelýär, bir 5-6 adam. Soň ikinji hepde beýlikler gelýär. Şeýdip ünsüni iki hepdeler şu Türkmenistanyň temasyny sıpmaýaly, bolorýaly şeýdip geçirýär. OBS'nin sayti var, şunu izolap bolýar. Şontayda ingliz diline, rus diline informasiýa çep tarapyndan kalendar diýip iş kalendar var. Berde diriliş soraptır. Siz siyasi söz sözleyen aktivistler hakta alada edip goýrak üçin kömek edýäňizmi? Diriliş. Bu sorak birazcık nämelerek boldy sen men öz tejrübemi aýdyp berende başyma näme gelen bolsa näçe gezek departman lagerine düşdüm menden başga da näçe aktivistler departman lagerine düşdüler we hemmesinde de elinden geleni etdiler. Ene de jogaplajak mısınız? Men ýalňyş düşünendirim täwir hakkında. Näl gorap bilýäňiz adamlar diýip sorajak bolandyr. Doğru cevap verdim. Men şeýle düşündüm. Belki ol şu siyasi gorag diýenler şu status almak üçin kömek diýip sorýandy. Bizden beýliklerim kömek edýärler. Şoň üçin nämämizi bilýäňiz, email adresimizi tekamaprotect@gmail.com şu ýere ýazýarlar. Oson elimizden geleni kömek edýäs. Eger oryan bolsa, şunda şeýle diýip söz berip bilemzak, ýa-ni her yurtta her hil öz şartları var, öz kanunları var. Misal üçün bir yurda üstünden geçip başka yurda barıp onu sorayan adamlar var. Misal Finlandiya, Şwetsiya bararlar, şu tayda kaçılatalga sorarlarına. Bizde onun aydiyası Dublin'in şartnaması var. İlk düşen yurdundan sorulmalı kaçılat. Anladır da tecrübe hakkında. Sizin bizim vatandaşlarımız her gün efir alıp barıyaz. Son ben size birazcık aydip berentim. Bize karşı çıkanlar var, söylenler var, kemsidenler var. Yine 2 yıl çıkış ettiniz, nerede başardınız deyip bize yüklenen adamlar var. Sizin fikrinizce şu sonku 2 yılın devamında aktivistlerin hareketlerinin neticesinde ne ütkeşiklikler oldu? Siz ne baka berýäňiz? Şu Viyana'da bu Azat Medbuat, Azat Söz, Azat Medbuat barada lobby zalym içinde de zalym başından OBS'nin işgaller bilen birleşip biz aýtdyk şu mesele barada. Baştan Türkmenistanyň içinde internet gowdan. Birinci, ikinciden resmilerin nemeler var, blogerler var. Benim aýtdyk resmi blogerler aktivistlerin üstünde söýýärler, töhmet atýarlar, neme diýärler, basış edýärler. Köplençe söýlenlerine, ejesine, kakasına, dogonlaryna söýýärler. Aýtdyk da nicenzurny sözler ulanýarlar. Olaram hayran varlyk bädidi. Nädip Türkmenistan özüni hem konferensiýalarda biz svetski döwlet, dünýäwi iş alıp barýar, dünýäwi döwlet burjak bolýasy aýdanlaryny bilen aýdýar. Bolýar, şolar dünýäwi döwlet burjak bolsara, onda näme üçin şo ýaly blogerleri yol veriyor. Ne için şoların aktivistlere söylenlerine aktivistlerin hukukları yok. Şolara Türkmenistan'ın içine suda vermeye. Olarak inni birlik dünyalık vaprosları ve Raşit Merer'in önünde onların koyası. Benim koşayın neme var da şu yani eğer ilk 19. yıllarda yardımcı ne hili ervet hapa sözlerinin görleşýärler neme çıkanlar. İnni onun has edeplerak diyaloga geçip başladığınız sizin TikTok'unuzda, YouTube'larda imkiyalı dünya söylünüp, dünya talep edip onyalı iyam diyalogları yok. İnni iyam umumi problemalar var da gurrun gidip dur. Hem nehili şu problemleri çözmeli deyip mesele koyulýar, doğru değil mi? Olmasa öyle derdi. Şu hemmesini hemen görke diye. Elbette bu yoldan biz geçmeli. Bu cemiyet değil ama eğer derecemiz şeyle olsa ne edecek? Yani
yok, öğrenir. Men pikirim boýunça beýleki ýurtlarda da ilk başta şonýalydyr. Şonýaly ýollarny geçen bolmaly bularam. Bizim nememiz gynansak da internetimiz öň bolmansa, azat söz metbuat bolmansa, köpse ýagyny jemgyýetde ösenýaly. Şoň üçin ýani giňrak bolmaly, geçirmeli, öwrenmeli, häzirleri naşyly bolmaly, şuňçy ýygyrmaly, şonu talap men sesmeşler diýip krediýalar. Soň bolsa görseler bu ýol nere getirdi? Tupik diýler, şu diýbarlaryň maňlaryna urlayan bolan has edepli, has medeniýetli ýol bize has köp mümkinçilik berýär. Meselem biz baramyza şu OBS'ye baryp gaty gurulap söýüp adamlary nemedip bir gerek dinlerle, iki gerek dinlerle sonra mı değil? Ay bir entek derecesi pes, entek belki 6. palata varıp özünü becermelidir. Tabi şunyalı nemeler, bu şeyler koyarlar. Ay ona seyretme, ona üns verme diyorlar. Şun yanakta adamlar köpünün cemiyetine ziyan getirirler. Çünkü son yanakta OBS'yen ya başka halkara durumlarının işgalleri son yan adamların yanında baranokların, gürleşenokların. Şu artık aktivistler, движениялар biz beğeniyoruz, kollayız. Yani çünkü ön yaman azdır. Kıyım. Kıyım. Bir adam olsa. Yani köp olsa şançık oluyor. Bir adam yetişmiyor hem de zaten. Yani köp olsa şançık oluyor. Ya şunu bulduyuz. Şimdi böyle bizim yaşlımızdan mecra çıkmalı vaxtımızdan bol geliyor. Şunun için değil mi yaşlılar etsin şimdi. Biz konu ederiz, öğretiriz, görkezeriz. Yani masalat gerek olsa hiç kaçan yok değiller. Yaşlılar almalı bir baydağı özelliğine. Onun aydiyana, yönde 10-15 adam aşılar köpelip başladı. İn boğuzardı yaşlılar nemi. Bizim yaşlılara seyredip gıyımlılar başlayız. O da var. Bizde var hiç tecrübe yok. Anadolu Hacı hiç. Köp zat düşünemiz yok. Mesela sizin aynışınız yağla. Çıkış yolum dine söylemekten geçerdik, fikir ediyorduk. Hakikatten am. Her bir günem şon yağla adamlar var. Sonra mümkün olsa yeni bir sorağım var. Esasen köp adamların sorağı. Adamlara ya para haçılıklı yol bilen miraçenli kanun diyeniz, kanun yüreyen Türkmenistan'da para haçılıklı yol bilen bu işler çözülmeye. Siz boşu boşuna vaxt sakla oturursunuz. Boşu boşuna adamlar gülme oturursunuz kanun deyip. Şunun yoluna gilelik bildiren adamlar var. Siz ne ilseydiniz? Bizim öğrenci, bizim siz yani politik olup doğulanacak ya da jurist olup doğulanacak. Yani bizim yolumuz şu. Eğer başka bir yol sayılarının olsa başı südüne. Eğer has akıllı olsa başı südüne. Bizim şu geçelim öz tecrübemizi vermeye yol sayıladık. Eğer biz çıkımızda o dövrlerde Türkmenistan'da hiç mümkünçülüğün olmadı. Yani internetim yoktu. Şunu çaretmeye de mümkünçülük olmayansa köpsi bizim kardeşlerimiz olsun, dostlarımız olsun, size daşa yurtta olsun, size ansadırap olur şu arada. Hükmen gurun berin, bizim yerimize şunu edin, bizim şunu mümkünçülüğün yok, bizi izarlayalar, eğer ses açsak. Köpsini doğrudan bastılar, izarladılar. Şosanlığına, men kaynakacığımı öldürdüler. Şunun için biz öz borcumuzu yerine getirip oturuyoruz. Biz söz verdik, insanlıklarverlik olsun dedik, kömek olsun dedik. Bizim yolumuz şu. Eğer başka yol sayılan olsa başısını, eğer belki has akıllıdır, has tecrübelidir. Şunun için bir yerde yok, demeyin ki doğru deyip olanak. Dünyada birinci Türkmen insan hukuk kurumu. Aslında Türkmenistan'da şöyle kurumalar kendi olmalı. Zeynasak da bir kısani invalitlere komediyen kurumu var, ekologiya kurumu var. Yine ürün görüyoruz. Onlar demin alıp bilen aklı. Kritik etmeye anırda dursun. Hemisi Gonga diyen söz var. Gonga demek şu devlete değişli kurum. Devlete değişli değil olmalı kurumalar. Şunla onlar objektif oluyor. Şunla bu kurumalar has açıkçan aydıp biliyor. Eğer devlete değişli olsan sen şundan ayrılamayın, sen şuna yıkılmalı, sen şuna aydanı etmeli oluyor. Şu konferansa dine insan hukuk kurumalar, baranoklar, opozisiyaları var ya, başka aktivistlerin var ya, şu tayda onların dinleyenler, onlar ile gürleşiyor. Yani bizim aratapağımızın, yani mesela opozisiya, dine yurda girip vlast alacak oluyorlar. Bizim yolumuz başka, devletin içinde grajdan cemiyeti
östürmeli. Grajdan cemiyeti yurdun içinde bolsa, любой vaqtda grajdanların hukukları şu neme resmilere aydıp bolya. Yaratladıp. Şunun için köplenç opozisiyanın içinde, onun resmin içinde olur neme Türkmenistan'ı alsam, men karşıyma insan hukuk boracılar ya grajdan cemiyetler bana kritika edip bana gözüme basarlar. Ay sen şu neme kanunu boz ya şu kanun elbette. Yani için diyeceğim bizim grajdanların konstitüsiyanın esasında hakları var. Ben sistema сдержек и противовесов болmalı diye. Demek şu den agramlılık olmalı. Hem kritika edip olmalı, ikmağa mümkünçilik olmalı, kanunu yerine getirmek şartlar olmalı. Şunun için eğer rahat cemiyetçiliği olmasa, yine hazırki Türkmenistan'ın yağdayı dörüyor. Hazırki Türkiye'de bolan aktivistlerin alıp baran işleri şu grajdan cemiyetin dörümünün başlangıcı. Ondan neymiş o opozit başka neyme taraftarlar olur neyme demokrasiya deyip söz ulananlarına yöne yadından çıkıyor. Demokrasiya grajdan cemiyetsiz bolana yukarıdan demokrasiyanı östürüp bolmuyor. Demokrasiyanın aşağıdan adamlardan halkın içinden ösüp barıyor demokrasiya. Yukarıdan bir adam mesela bir de aynı Türkmenistan'a barsam ya da sen prezident olsa men demokrasiyanı östürecek. On yerler hiç yurtlarda pratika görkezdi. Başından getirip bolana. Ondan bir adam demokrasiyanı östürüp bilmeye. Yeközü prezident olsun ya premier minister olsun. Cemiyetin içinde halkın üyesi demokrasiyanı östürmeli. Ne için diyeceğim? Mesela bir topar adamlar yığınlanıp köçe çıkıp demonstratsiya ya miting ya protest hükümüne yola çıksalar ya da dışarı çıksalar onların konstitusiyanın içinde hukukları var. Ne için diyeceğim? Konstitusiya yazılı prava na demonstracию, митинги и собрания. Haçan da oradaki prezident adamları yığınıp geçirecek olanlar on yıl demokrasiya bulmuyor. Ne için diyeceğim? Yerur adamları yığına miting geçirseler ya yığınıp geçirseler on yılda demokrasiya. Onu çare değil. Onu çare diyor. Dursultan. Hazırlıkça sonra yok. Size mümkün olsa verecek maslahatlarınız vardır bize. Biz dünya oturan vatandaşlarımıza. Maslahat ne mi? Aktif olmalı diye anlamındırdı. Bunun başka yerine kabir dünyalar ne mi boş gurla otursanız diye. Eğer bu gurun olayamını boş görmeyen olsa onunla özleri TikTok açıp, YouTube açıp boş değil doğulu gurun etseler bize şart olacak. Dursultan bizi çağırdı, sorulara cevap verdik. Elimden gelen kömek edeceğiz. Bundan başka da kömek gerek olsa edersen, arkadaşsanız has neticeli kömek edip olur deyip ben şuna inanıyorum. Bundan başka elbette dünkü sizin başlangıç işiniz öğren beğenmek, işiniz rıvaç olsun,